بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل Aya görmedinmi sen perverdigarın fiilin eyelerini ne tariqa işetti? ألم يجعل كيدهم في تضليل Aya şoların mekruh hilelerini bir netice ve bir hasıl etmedi mi? وأرسل عليهم طيرا أبابيل Ve şolarga fauç kuşlarını iverdi. ترميهم بحجارة من سجيل Şol kuşlar şolarını bişirgili daş bilen atardı. فجعلهم كعصف مأكول Pes şoları iyilip avradılan saman yani aylandırdı. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش Kureyşlerin adeti üçün إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Kureyşlerin adeti seyretmektir kışta ve tamızda. فليعبدوا رب هذا البيت Pes şu Beytullah'ın perverdigarına ibadet edin. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف Ol Hudaý ki taam berip açlıktan necat berdi ve korkudan amanda etti. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين Aya gördün mü ve bildin mi ol bir adam ki kıyametini yalana nispet berip yalandan deyip aytýardy. فذلك الذي يدع اليتيم Pes şu ol tor adamdır ki yetimleri gafsından ihanet bilen kowyardy. ولا يحض على طعام المسكين O fagir miskinlere taam bermäge heveslendirmeýärdi. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون Pes helaket ol adamlara bolsun ki namazyny gafyllyk bilen eda etýärdiler. الذين هم يراءون Ol tor adamlardır ki şolar namazlaryna we başga ibadetlerine riya we tezahür edip halklaryň gözü üçin okuyardylar. ويمنعون الماعون O öýden amanat we ariyet alışýan zatlary men etýärdiler. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر Tahqiq men sana Kowsar ata etdim. فصل لربك وانحر Pes öz perverdigaryna namaz oky we gurbanlyk çal. إن شانئك هو الأبتر Tahqiq sen düşmanlaryň soňy kesikdir.